Türkmenistanda 10 martdaky ilk prezidentlik saýlawlarynyň öňü tirasynda ilatyň aýlyklary we kömek pullary ozalky aýlardan tapawutlykda wagtynda bank hesaplaryna geçirilen bolsa-da, ýurtdaky dowam edýän mali krizisiniň arasynda raýatlar zähmet haklaryny naklaşdyrmakda uly kynçylyklary başdan geçirýärler. Eýen bir hepde töweregi Liwabın büdjet we hojalyk hasaplaşyk edaralarynyň işgärleriniň köpüsi aýlyklaryny naklaşdyryp bilmeýärler. Sebäbi bankomatlardan pul alyp bilmek üçin ilki bilen bir gün öňünden banka nowata ýazylmaly. Ertesi güni daňdan 6-da baryp sanawdaky ornuny tasdikladyp nowata durmaly. Nowatda her gün ýüzler çadam bar, emma pul diňe öňünden ýazylan ilki 100 adama ýetýär. Diýip Türkmen awatly büdjetçileriň biri 15 martda habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli saxtiýetini aýan etmedligi soran söhbetişimiz nowata bir gün öňünden ýazylmak talabynyň hem köp adamyň kartyndaky puluny naklaşdyryp bilmegine päsgilçilik törediýändigini, bu ýagdaýlarynda para berim ýagdaýlaryna korrupsiýa ýol açýandygyny sözüne goşdy. Büdjetçilerin esasany mugallimleriň we saglyk işgärleriniň iki iş gününi nowatda geçirmäge mümkinçiligi we wagty ýok. Degişli edaralaryň ýolbaşçylary hem işgärlerine munyň üçin şert döretmeýärler. Şol sebäpli bank işgärlerine 20 manat para berip özümize amatly güne nowata ýazylýarys. Diýip Türkmen awatdaky döwlet edaralarynyň işgärleriniň biri gurrun berdi. Azatlyk ýokarky ýagdaýlar boýunça ýurdun maliýe edaralarynyň sol tanda degişli banklaryndan goşmaçy maglumat ýa düşündürüs alyp bilmedi. Azatlyk ýurdun durly sebitlerindäki bankomatlaryň öňünde emeli gelýän uly nowatlar barada ýygyderli habar berip gelýär. Türkmenistan resmi habarlary görä sanly maliýe ulgamlaryny ilatyň durmuşyna ornaşdyrmak maksady bilen soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri zähmet haklaryny, döwlet kömek pullaryny we pensiýalaryny raýatlaryň bank kartlaryna geçirýär. Şol bir wagtda döwlet medeniýeti sowda nokatlarynda hem tölegli terminallaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlükli alınıp barylýandygyny öňe sürýär. Ýöne azatlyň habarçylary sowda nokatlarynda töleg terminallarynyň kadaly işlemeýändigi bilen birlikde hususiýetçileriň käbir harytlary üçin tölegi diňe nagt görnüşinde kabul edýändiklerini belleýärler. Hususi dükanlarymyzda telewizor, gaz plita, sowadyjy ýaly harytlar üçin diňe nagt hasaplaşygy kabul edýäris. Sebäbi daşary ýurt harytlaryny nagt pulun hasabyna getirýäris. Eger de olar bank terminallarynyň üstü bilen ýerlesek, onu dolanşy üçin zerur bolan pullary özümizden bankdan alyp bilmeýäris. Diýip Türkmen awatly sowdagärleriň biri düşündirdi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda berilen maglumata görä, ýurt banklaryndan berilen bank kartlarynyň sany 2020-nji ýylyň 1 martynda 4.809.366 ýetipdir. Şeýlede tutuş ýurt boýunça 2158 sany bankomat hasaby alınıpdyr. Bundan başga da ýurt boýunça 41.158 terminal ornaşdyrylypdyr. Türkmenistanyň hökümeti ilatyň mali ykdysady kynçylyklaryny, şol tanda ilatyň pul naklaşdyrmak bilen bagly kösünçliklerini boyun almaýar. Döwlet mediýasy ilatyň bol elin durmuşda ýaşaýandygyny öňe sürýär, ýöne raýatlaryň bankomat kösünçliklerini agdamaýar. Azatlyň habarçylary mundan ozal hatda talanýan bankomatlar adamlaryň bank kartlaryny aldyp ýoly bilen ele geçirýän toparlar. Gije gündüz bankomatlaryň öňünde nowata garaşan adamlar we pul naklaşdyrmak meselesiniň töweregindäki beýlik maglumatlar barada habar beripdi.